Assalamu alaikum. Bugün dämde 7 bäliş daýyndaýmyz. Adysymyzga onumyzdy ýelekden ötkizýämiz. Kopsutgyçda salamyz. Sary maýymyzdy salamyz. Kant bilen tuzdy da salyp jaksylap aralaşdyrabys. Onumyz bilen sary maýymyz bir massaga gelýär gerek. Ene osynday massaga gelgenşe aralaşdyrabys jaksylap. Endi qaymagymyzdy salamyz. Bir jumurtkamyzdy salyp jaksylap aralaşdyryp kamyr eýleymiz. Kamyrymyz jumsak bolugy gajet. O eýlengen kamyrymyzdy paketke orap şetke alyp goýamyz. Osu kamyrdyň içine salatyn kospalary daýyndaýmyz. Farşymyz, kartoşka, piyaz, oğan tuz men boştu salıp aralaşdyrabys. Kartoşka men piyazdy 4 buruştap turaýmyz. Bu kospamyzga men oливковый masla quydum, 2 qasyk agmay quýsa da bolady. Және de 4 qasyk suw quydum. Kospamyz soçna bolu üçin. Eýlengen kamyrymyzdy 2-ge bölüp alamyz. Bir bölügün jaýamyz. Onu 4 bölükke kesemiz. Astyndagy 2 bölügüne kospamyzdy salyp, kalgan 2 bölükdi betine jawap çygamyz. Jaksylap bekitip alamyz. Janjagyn. Ikinci bölükde de jawap janjagyn jaksylap bekitip alamyz. Ademlep sändep orap çygamyz janjagyn. Sende görünүү üçün sändep orap alamyz. Däl şolay ikinci bölügünde bekitip çygamyz janjagyn. Kalgan kamyrlарды kesip oslay sändewge bolady. Sizler öz kalawlaryňyz boýunça sändeseňizdir de bolady, sändemeseňizdir de bolady. Men kamyrlarymdy listke salyp sändedim. Ademlep daýyndap algan kamyrymyzdy jumurtga jagyp çygamyz. Jumurtga jagyp daýyn bolgan kamyrymyzdy 180 gradus kızıp turgan peçke salyp alamyz. 40-45 minutda daýyn bolady. 7 bälişimiz daýyn boldy. Astaryňyz dämde bolsun. Meniň YouTube kanalyma жазылып koýuňuzlar. Like basa getiňizler. Rahmet.